Arçman şifahanasynda mihmanlar bu ýeriň tebigy merhemleri hemde adamlaryň saglygyny berkitmekleri üçin döredilen mümkinçilikler bilen tanışdylar. Gahrman arkadagymyzyň ähli ugurlary boýunça başlanmaçlan giň möçberli özgörtmeleriniň häzirki döwürde arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde halkymyzyň saglygy barada alada döwlet siýasatynyň ileri tutulan ugurlarynyň bir hukmyny kesitlendi. Arsman şifahanasy adamlaryň saglygyny berkitmekde we bejermekde möhüm ähmiýete ýa bolan tebigy merhemli ajaýyp punjakdyr. Häzirki döwürde ýurdumyzda şifahana bejerisiniň dürli ugurlary almy esasy öwrenilip, ola mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmak boýunça giň erimli işler amala aşyrylýar. Mihmanlara bu şifahanaň tebigy gaýratynlyklary, ýakynly howa gurşawynyň öz bolşulygy barada gurrun berli. Soňra mihmanlar ýylsy şifahanasyna raýatlary döwrap hyzmat etmek üçin döredilen şertler bilen tanışdylar. Köpetdağın etegine yerleşen şifahanaň daş gurşawynyň tebigaty göwnüň alkyndyra. Bu ýeriň tämiz dağ howasy bolsa jany merhemlikdir. Şifahanaň töweregine ekilen müňlerçe düýp nahallar uly tökoýlugy ýadyna salýar. Mihmanlar tanışlygyň dowamynda bu gurşawy aýratyn üns berdiler hemde onuň möhüm ähmiýetini bellediler. Bu ýerde gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanly ösümlikleri atly ilmi ensiklopediýa kitabyna salyglanyp, öýkün, bokurduk kesellerini, çopan telpek, borjak ýaly otlar goşulyp taýýarlanan melhemliň buğu bilen bejeriş işleri geçirilýär. Wekiliýetiň agdalary Kowata ýerasty kölüne hem bardylar. Bu kunjagyň meşhurlygy diňe ýerasty tebigatyň gözelligine däl, eýsem suwuň bejeriş häsiýetlerine baglydyr. Mihmanlara bu ýeriň öz bolşy tebii guruluş hemde gowaň aýratynlyklary barada gurrun berli. Mihmanlar Türkmen topragyndaky şifahanalarda döredilen mümkinçilikden ululugyny belläp, guralan ýokary guramaçylykly gezelen üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler.